Bid'at diýenleri logatda täze tapylan zada diýerler. Täze tapylan zat eken. Ine peňkede täze tapylan zat, motorda täze tapylan zat, maşynda täze tapylan zat. Daş töweregini gözleseň, Pygamber Hudaý Aleyhisselam wagtyndaky köpden köp ýok täze tapylan zatlar bar. Ol täze tapylan zatlaryň hakynda ki dünýäň umurynda bolsun, Pygamber Hudaý Aleyhisselam öz mübarek hadisi bar, entum a'lemu bi umuri dunýakum diýipdir. Dünýäki umuryňyzy özüňiz gowy bilýärsiňiz. Şeriata görä, islama görä, Kur'ana görä halal haramy saýgarmaklykda keşawerziňiz bolsun, damdaryňyz bolsun, Oşa forum başyky öz gerek ýagdaýlaryňyzy özüňiz gowy bilýärsiňiz. Ne forum etseňiz, ne forum istifade etseňiz, ne forum peýdalansaňyz diýipdir. Logatda olar da bedgat diýilýär. Biziň gürrüňimiz oň üstüne däl. Ony pygamberimiz başyndan towuk goýupdyr. Emma pygamber Hudaý salam diniň hakynda jedid tapylýan zatlaryň hakynda gaty-gaty öz ummatyny gorkuzypdyr. Dinde bir jedid zatlar döretmeklik, bename din, bename ibadat, bename sevap. Gürrüňimiz şu zatlaryň üstüne. Şayetde biri diýsin, in hemme muşkilat ba ummat İslamda. Manatagy türkmen neşini jahanda ya türkmen sähramyzda. Ehtiyat bidat etýär. Bihicabi bidat etýär. Meşrubat alkoli her ýerde içilip du. Gomar äp-äşgär at-çapgylarda ýa ýa testi futbolda aşkar edilip du. Oýnalyp du. O şoňa meňzeş nagadar ha fahşa munkerat hemmesinden göňde binamazy am bolugly. Azir ykdysady biz günbe-gün ugrumyz çaşyp barýar. Nagadar muşkilat maddi we manewi, ruhi we fikri we jismi jamaada kän sen sogap gazanjak bolsaň Siz gelip indi bu muşkilatlary kenara goýup, şu bir häz zamanda gelip şu mesailleriň üstünde gürrüň etmeklik näme geregi bar? Şu tefekkur sert derset musulman dogan galat we ýalňyş zat. Sure Taha 124-nji aýaty barda oky, tamamy muşkilat Hudaý Teala ştadan gelýär. Ve men a'rada an zikri her kimi ki meni Allaha görä bolmaklykdan, şeriata görä bolmaklykdan ýüz öwürse, fe inne lehu maişeten danka bişek şoň zindigisi daraň direň bolar. Oň kän terektoryny gözleme, kän maşynyny gözleme, kän puluny gözleme. Allah Teala'ň aýdanyna görä bolmasa, bar oturyşda gör, daraň direňlikdir zindigisi musulman dogan. Ondan şu taýdan gynansak da Men ýani bejüret size aýdyp başarjak. Biziň şu öz mantygy türkmen sähramyzda. O başlygy manatagy türkmen neşini jahanyda ki ben biz şu sardan habar alýas. Sede nebedi penç derset. Yüzden 90 mäsi ol bir amallar ki benamy din, diyanat, sogap diýip, ämin diýip, kabul bolsun edip, Allah kuwat bersin edip, Şony barahym biz Hudaý bilen pygamberiň aýdany ýaly edip, şoňa gaýym edip dawasyny amal edilýär. Ýüzden 95-de gynansak musulman dogan bedgatlar bilen ýorňaşygly. Bedgatlar bilen barahym ejin bolupdyr, bedgatlar bilen barahym gapdalyndan goşulyşyp getiripdirler. O wagtda şeýle bolugly, Hudaý Taala mundan narza, o munda sogap ýok. Om Allah Taalanyň mededi, nusreti biziň zindigilimizde şo derekli musulman dogan görünmeýär. Şo taýdan şu mesele beter muhim mesele. Ki biz Kur'an-ı beyin pakini okuyacak bolamyzda Allah Teala bize emredipdir. Fe iza qara'tal Kur'an festaiz billah diýip. Her wagt Kur'an okuyacak bolsaň Euzu billahi mineşşeýtanirrajim diýip aýt diýipdir. Kur'an ki imanyň menbesi, ahlagyň menbesi, amalyň menbesi, ýagynyň menbesi, hemme zadyň duýgusy şondan. Şu şeýle bir arassa sen manan kitap okajak bolanda, öňçe Hudaýa sygynmaly, şu kawlan şeýtandan. Näme diýip, duşman ma ýolda dogryny egri düşündiraýýar. Sen şu özüň bärde-de şeýle şu bag ekýärsiň. Ekerançylyk ekýärsiň. Ýeriň gawy, tohumyň gawy, suwuň gawy. Hawa. On gaw, gullugyň gawy. Şu gulluklaryň içinde eger sen duşmanyň habardar bolmasaň, ziraatyň haraplaýan zady habardar bolmasaň, onuň başyna düşýän kirimlerdir, äpetlere habardar bolmasaň, sen gawy ýeriňden. Gawy zyraatyňdan, gawy tohumyňdan, gawy walahym senden gulluk etmekiňden peýda ýok. Eger duşmandan habardar bolmasaň. Duşman bar, şo seň zyraatyň nämesi? Şo zyraatyň duşmany şo. Ýoljak, aljak, äkitjek. Sen şagala şam etjek. Pes onda musulmançylykda musulman doganym, Ämallar iki biziň aramyzda benamy dine diýanat we ibadata sawap bilýär. Şol eger Hudaý Taalanyň ýanynda kabul boljak bolsa musulman dogan, şony Allah Taala bilen pygamberimiziň aýdanyna görä etmeli. We şondan Hudaý Taala razy bolýar. We şoňa sogap bar. We şonda dünýä we ahyretiň bereketi bar. We şonda biziň dünýä ahyret abadymyz.